Gipleyer Azadlyk Radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Berlin kent açyk derňegi saýty Italiýanyň Türkmenistana satan ýaraglarynyň üstüne açdy. Rus we ingliz dillerine derňegi maglumatlaryny taýýarlayan Berlin kent açyk derňegi saýty Italiýanyň Türkmenistana satan ýaraglarynyň üstüne açdy. Neşir Ýewropa Birleşiginiň ýyllyk hasabatlaryna salgylanyp 2007-2017-nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň Birleşikden 240 million euroluk ýarag satyn alanlygyny habar berýär. Munyň 76%-iniň ýagny 257 million euroluk ýaragyň Italiýadan satyn alynanyny aýdyp neşir Italiýanyň Türkmenistanyň iň esasy ýarag öpçünçüsine öwürlendigini ýazýar. Ýewropa Birleşiginiň agza döwletleriň arasynda öz raýatlaryna batyş edýän ýurtlara ýarag satmazlyk boýunça ulalaşyk hereket edýär. Şeýle-de Italiýan kanunçylygynda da adam hukuklary boýunça halkara konvensiýalara eýermeýän hökümetlere ýarag satmaklyk gadagan edilýär. Göräýmäge agzalyan ulalaşyk da gurrun edilýän Italiýan kanunçylygy da Türkmenistana degişli ýaly. Türkmenistanyň hökümeti islenlik alternativ siýasy we dini garaýşlary rehimsiz cezalandyrýar hemde ýurtda maglumat eli ýeterliligini dolu gödegçilikde saklaýar diýip Berlin kent ýazýar. Açyk derňegi saýtynyň maglumatlaryna görä 2011-nji ýylda Italiýanyň Beretta ýarag öndürjü kompaniýasynyň öndüren umumy bahasy 3,87 million euroluk RX 160 kysymly hüjüm tüpeňleri şol sany olaryň 3470 tane ätiýaşlyk şaý Türkmenistana eksport edildi. 2018-nji ýylyň 27 sentýabryny Aşgabatda geçirilen harby paradda Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň dürli birikmeleri bu ýaragy götürüp paraddan geçdi. Derňegi saýty Italiýanyň Türkmenistana 2013-nji ýyldan soňky ýarag eksportlaryny derňemegiň has kyn bolandygyny aýdýar. 2017-nji ýylda Italiýanyň Beretta ýarag öndürjü kompaniýasy Türkmenistana ýene-de 300 sany umumy bahasy 528.360 euroluk RX 160 kysymly tüpeň satýar. Italiýanyň Daşary işler ministrligi 2011-nji ýylda Berettanyň öndüren PX4 kysymly 919 mm kaliberlik 120 sany pistoletiň Türkmenistana satylmagyna ruhsat berýär. Ýaraglar 2011 we 2012-nji ýyllarda Türkmenistana ýerlenýär. Bu pistoletler 2018-nji ýylyň 10-njy awgust güni Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäheriniň goloýuna geçirilen harby türgünleşikde ulanyldy diýip neşir Türkmenistanyň döwlet telewizionyny we TDH-nyň maglumatlaryna salgylanyar. 2018-nji ýylda garaşsyzlyk güni geçirilen paradda Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň döwlet serhet gullugyna degişli 2 sany AW109 kysymly hemde 2 sany AW139 kysymly dikuçolar Aşgabatyň garaşsyzlyk meýdançasynyň üstünden uçuruldy diýip derňegi saýty ýazýar. Onun maglumatlaryna görä çägesi ýaşyl renkli AW139 kysymly dikuçolar Aktepe harby howa bazasyna da ýygy-ýygydan göze ilýär. Derňewçiler muňa subutnamy hökmüne dikuçolaryň emel hemre arkaly düşürilen suratlaryny delil görkezýär. Neşirin ýazmagyna görä Italiýanyň Daşary işler ministrligi 2011-nji ýylda Leonardo kompaniýasynyň binýadyndaky Augusto Westland kompaniýasyna AW139 kysymly harby maksatlara niýetlenen bahasy 64 million euroluk dikuçolary Türkmenistana satmaga ygtyar berýär. Ýöne maglumata görä Türkmenistan Italiýadan diňe AW139 satyn almaýar eýsem AW109 kysymly dikuçolary hem satyn alýar. Ýöne derňewçiler Italiýanyň Daşary işler ministrliginden ýa-da beýleki degişli döwlet edaralarynyň bularyň sowdasyna degişli ygtyarnamalary özleriniň tapyp bilmänliklerini aýdýar. Ýöne bu dikuçolaryň hem Türkmenistanyň howa güýçlerine bardygy barada epesli subutnama bar diýip neşir ýazýar. AW109 kysymly harby kamuflajly dikuçolar ilkinji gezek 2016-njy ýylyň garaşsyzlyk güni Aşgabatda geçirilen harby paradda görkezilýär. Derňewçiler subutnamalary esaslanyp Türkmenistanyň satyn alan AW109 kysymly dikuçolaryny soňundan raketa atyjy enjamlary oturdanlygyny aýdýar. 2011-nji ýylda Italiýanyň Daşary işler ministrligi bahasy 103 million euroluk AW101 kysymly dikuçolaryň Türkmenistana satylmagyna ruhsat berýär. Şeýle-de Berlin kent Türkmenistanyň harby deňiz güýçlerini niýetlep Otomelara kompaniýasynyň gemilere oturdylýan asmana atyjylary satyn alanlygyny aýdýar. Muňa mysal edip Türkmenistanyň harby deňiz güýçleriniň hasabyndaky arkada Erkany, Asuda, Hüşgär, Sinma zatly gemileri we olaryň depesine oturdulan asmana atyjylary görkezýär. Italiýanyň Daşary işler ministrligi 2011-nji ýylda Otomelara kompaniýasyna Türkmenistana bahasy 7 million euro töweregi bolan gemileri oturdulan puşkolary satmaga ygtyar berýär. Neşir Türkmenistanyň Alenia C-27J Spartan hemde Alenia Aermatchi M346 Master kysymly has şylşyrmly harby howa gemilerini satyn alanlygyny aýdýar. Muňa subutnama hökmüne 2018-nji ýylyň 3-nji maýyna Türkmenistanyň döwlet telewizionyna görkezilen video şekilleri görkezýär. Onu prezident Gurbanuly Berdimuhammedow agzalýan harby uçurlary barlap görýär. Derňewçi saýt Türkmenistan bilen Italiýanyň harby tehnika ýönümçiligini degişli kompaniýalarynyň arasyny hyzmatdaşlygyň dowam edýändigini aýdýar.
Türkmenistanyň Gorunmak Ministrligi Bellingcat açyk derňew saýtynyň çap eden maglumatlaryna desine reaksiýa görkezmedi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar güneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň ýokary kujaýlarynyň studentlerine ýeni bir gadagynçylyk girdildi. Studentlerden gyşky diňjaş mögsümi döwründe mobil telefonlary ulanmajakdyklary, internetden peýdalanmajakdyklary, toý dawaralara gatnaşmajakdyklary we beýleki şäherlere, etraplara gitmejakdyklar hakynda dilhaty alındy. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri bilen söhbetdeş bolan Daşowuzyň Türkmen Owa Hojalyk Institutunyň Lewawyň Seýtnazar Seýdi adynaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň Aşgabatyň Magtumula adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň we käbir beýleki ýokary kujaýlarynyň muallimleri, studentleri we olaryň enatalary gurrun berdiler. Bu dilhaty studentlerden 25-nji ýanwarda alınıpdyr. Şeýle-de studentler iň soňky synaglaryny tapşyryp öýlerine gaýtmadyrdan öň olar bilen ýürite duşşuk geçirilipdir. Ýokary kujaýlarynyň resmileri olara size gyşky kanikula çykmaga, öýüňize gitmäge ruhsat edildi. Şu döwürde ümsümje geziň, öýjükli telefon bilen hem gepleşmäň, toý-tomoşa hem gatnaşmaň, dostlaryňyzyň, joralaryňyzyň öýüne mihmançylyga hem gitmäň diýilipdir. Geçen ýyllarda şeýle görkezme köplenç diňe dillen berilýärdi diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 28-nji ýanwarda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýokary kujaýlarynyň resmileri studentlerden edilýän bu talabyň sebäplerini goşadyrnak içinde biz siziň edebiňiziň, awraýly adam bolmagyňyzyň tarapdary diýip düşündirýärler. Şeýle-de olar bu talaby bozan studentlere okuwdan çykarylmagy çenli çäräniň görüljekdigini hem duýdurypdyrlar. Studentler 25-nji ýanwardan 9-njy fevraly çenli 2 hepde diýen ýaly boş bolýar. Şol döwür studentler dostlarynyň kajoralarynyň kabarynda olaryň okuw jaýynda okuw ederek çäreleriň ýygyderli geçirilýändigi hakynda gurrun etmezligi üçin tagalla edilýär. Şeýle-de olaryň internetde Türkmenistan barada çykan habarlary we başga garaýşlary, pikirleri okumagynyň, bilmeginiň öňüni almaga synanşylýar diýip Daşowuzly enatalaryň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Belläp geçsek Türkmenistanda ýokary kujaýlaryň studentlerine diňe gyşky diňjaş mögsümi döwründe däl, eýse tutuş okuw ýylynyň dowamında mobil telefon ulanmak gadagyny edilýär. Studentler hatda okuw sagatlary, okuw güni tamamlanandan soňra-da öýjükli telefon ulanyp bilmeýär. Mobil telefonu ulanýan wagt tutulan studentleriň telefonlary elinden alınýar. Studentler okuw doly tamamlandy-da bu telefonlar ýzyna berilmeýär. Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryny okuyan studentler talaplaryň we gadagynçylyklaryň ençemesini berjä etmäge mejbur bolýarlar. Geçen hepde Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri studentleriň gyşky diňjaş mögsümi döwründe öýlerine diňe uçurda, otluda ýa-da awtobusda gidip bilýändigi barada ýokary kujaýlarynyň resmileri tarapyndan görkezme berilendigini habar berdi. Habarçy 24-nji ýanwarda beren maglumatynda Türkmenistanyň ýokary kujaýlarynyň ýolbaşçylarynyň studentlerden ýygyna gaýdyp gelende öz biletleriniň nusgalaryny dekanlyga tapşyrmagy hem talap edýändigini belläpdi. Galy bersede Türkmenistanda ýokary kujaýlarynyň studentleriniň okuw döwrü özlerini alyp barşlaryna, egin eşigine hem ýygyderli gözegçilik edilýär. Gyýdlara gyzyl, kümüş şaýsepleri dakynmak gadagyny edilýär we olaryň kosmetika ulanmaklaryna hem gözegçilik edilýär. Kosmetika minimal möçberde ulanylmaly, uzyn dyrnak hem bolmaly däl. Gyýdlardan öz alyn saçlaryny gün açmak talap edilýär. Şeýle-de studentlere awtolog sürmek ýa-da adyny ulaw bolmak hem gadagyny edilýär. Studentler bu barada ýokary kujaýyna girende ýürite dilhaty berýärler. Türkmenistanyň resmi mediasynda ýokarda gurrun edilen gadagynçylyklar ýa-da çäklendirmeler, şeýle-de olaryň studentlere ýetirýän täsirleri barada mesele gozgolmaýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azathabar.com.